Hormat prezidentimiň gol çeken kararına laýyklykda Niderlandlar padşahlygyna ahirteki atlarynyň arasynda geçiriljek atly sport we gözellik bäsleşiginiň dünýä çempionatyna ýurdumyzyň ýokary derejeli wekiliýetiniň gatnaşma bilen bagly çeýrelere taýýarlyk görmek boýunça guramaşyk topar edildi. Toparyň başlygy Gahrman Arkadagymyz bu ýurda ýaýlandyrylan giňmeçerli guramaşyk işlerini iýlikderli gözetçilikde saklap, bu barada özüniň gymmatly maslahatlaryny berýär. Ine bugün bolsa Gahrman Arkadagymyz Galkynyş milli at sünnek oýunlar toparynyň agdalary bilen duşdy. Duşuň başynda Gahrman Arkadagymyz ýaşlaryň diňe bir türgenleşikleri däl, eýtem olaryň okulary, durmuşy we enatalarynyň ýagdaýlary bilen içgin gyzyklandy. Bu bolsa ýurdumyzda ýaşlar, olaryň geljek we hüner derejesiniň ýokarlandyrylmagy bilen baglanyşyk meseleleriň arawaçynyny ornuny uly arada edilýänini görkezýär. Şeýlekem Gahrman Arkadagymyz toparyň her bir agdasy bilen içgin töhfetdeş boldy. Olaryň geljeki maksatlary bilen gyzyklandy. Munyň öýdi Gahrman Arkadagymyzyň ýaşlaryň öňde boljak ahirteki atlarynyň atly sport we gözellik bäsleşiginiň dünýä çempionatyna gazanjak üstünliklerini ak patat hökümine kabul edildi. Merim bolşaýaly Gahrman Arkadagymyzyň ýurdumyzda atçylyk we atçylyk sportuny ösürmek ornaky tagallalary bidi watlarymyza erketmekdäki nusholuk görüldüsi we üwit ünnegleri ýaşlary biýik ýeňişlere ruhlandyrýar. Häzirki döwrüň ýaşlary barada galada garaşsyz bitarap ýurdumyzyň rewşen geljeginiň kepilidir. Duşuň barşynda Gahrman Arkadagymyz, arkadagy Gahrman serdarymyzyň ýaşlar watanyň daýanjatly kitabynyň ähmiýeti, ýaşlar tiýadatynyň durmuşa geçirilişi barada aýdyp, döwletimizde ýaş nesiller üçin ähli weru şertleriň düzülýänligine ünsjekdi. Gahrman Arkadagymyzyň başlangyjy bilen 2007-nji ýylda döredilen Galkynyş milli at sünnek oýunlar topary at çapmagyň gözelligiň nusga hökümindäki çylşyrly hereketleriň ustady hökümine aqrar edilen ýaşlardan ibaretdir. Toparyň dürli ýyllardaky ýeňişleri Gahrman Arkadagymyzyň çeksiz aradasynyň parasatly üwit ünnegleriniň we nusgalyk görüldüsiniň netijesinde hasyl boldy. Duşuň barşynda halkary çärelerine Türkmenistanyň awraýyny belinde göterjek milli lebasly oglan gyzlar bilen gurrumdeş bolup Gahrman Arkadagymyz toparyň agdalarynyň awraýly çykyşlary ugruna döwlet tarapyndan ähli weru şertleriň düredilýänini bellidi. We olaryň halkary çärelerine öz ukyp başarnyklaryny görkezip, üstünlük gazanmaklaryny, türkmen tuğuny bilinde parlatmaklaryny arzu etdi. Gahrman Arkadagymyz toparyň agdalarynyň halkary ýaşlaryna türkmen halkyna mahsus merdanalygy, ustatlygy we taýra bolan hünärine bolan ahlasyny görkezjekliklerini anam bildirdi. Hemde watanymyzyň hemişe ýaşlaryň beýik maksatlaryna golluk berjekdigini aýtdy. Gahrman Arkadagymyz duşuň barşynda ýaşlaryň mehriban watanymyzyň awraýyny goramaklary, watany janyndan iyi görmekleri barada özüniň üwit ünneglerini berdi. Halkary bäsleşikleri jemlenen soň ýurdumyzyň durmuşyna möhüm urny eýleýän mukaddis garaşdyrmyzyň 35 ýyllyk bayramynyň dawarlar ýaýlandyrylar. Şunun bilen baglykda Gahrman Arkadagymyz garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan, bidi watly at muradyň mekany ýylyna atçylyk we atly sport çäreleriniň ýokary derejede geçiriljekdigine, ahirteki bedewleriniň toý bayramlaryň bidigine öwüljekdigine we toparyň çykyşlarynyň şanly wakalara beslenjekdigine anam bildirdi. Şeýlekem duşuň barşynda Gahrman Arkadagymyz halkary çärelerine Galkynyş milli at sünneky oýunlar toparynyň agdalarynyň täze oýunlary we çylşyrly hereketleri bilen dünýäni haýrana goýmaklaryny arzu etdi. Munyň öýdi bekişli bedewlerimiziň halkary giňişligine awraýynyň belinde galmagyny üpçenidir. Toparyň agdalary döwlet derejesinde döredilýän mümkinçilikler we atalyk arazat üçin hormaty prezidentimiz we Gahrman Arkadagymyza çuňur hoşarlyklaryny beýan edip, ýözlerini bildirilen anamy awraý bilen öýdäp, ýöňde boljak halkary bäsleşiklerine täze ýeňişleri gazanyp, ahirteki bedewleriniň dünýä şöhratynyň belinde galmagyna munasip goşun goşuklyklaryna anandyrdylar. Häzirki döwürde ahirteki bedewlerini aýratyn gadyr goýýan Gahrman Arkadagymyzyň ýurdumyzda atçylyk we atçylyk sportuny ösürmekde edýän tagallalary, bidi watlaryna ýerketmek boýunça nusgalyk görüldüsi we iýlikderli üwit ünnegleri akbalyny atçylyga baglan ýaşlary täze ýeňişlere ruhlandyrýar. Gahrman Arkadagymyz ýaşlara milli atçylyk sportuny ösürmekde we ony dünýä ýaymakda mundan meýlekde uly üstünlikleri arzu etdi we
birden uğradı.